Salowmaleýkim aga. Waleýkim, waleýkim. Näme iýjek bolýaň kagyzy? Ýok, okajak bolýan şuny. Ha, oka bileňok. Ha, Getir okap bereýin. Oka. Bak, maňa diýýä, özüňem-ä iýjek bolýaň muny. Nä, gelnejem muny ýatyp ýazdymaý? Ýok, men ýatyp ýazdym. Ha, sen ýazdyňmy? Mu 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 mazar mu mu. Hä, mal bazar ýadyma düşdi. Ha, mal aljakmy? Mal aljak. Ha, menem şoňa barýan. Agam, Ha. Myrat satýa goňşym bar-a meň goňşym. Şeýlemi? Gaharyny getirýäň-ä. Hawa. Şeýle bir arzan berýär, gaharyny getirýäň. Aý, şu has beter gaharyny getirseň şeýle berip goýberýär mallaryny. Onda gaharyny getireli-ow, näme? Getireli, ýör getireli. Gürleşdikmi? Hawa, gürleşdik. Ýör. Gaharyny getirýäs häzir. Gelýär welin gaharyny Ýör, ýör, getirýäs. Ýör. dogryňy aýt. Diňläp dur özi. Mal arzan bolandyr-la how! Ho-ho-ho-ho-ho-ho, Myrat kaka! Oho, näle, çepbe durun, gowumy? Hawa-la. Aý, bir mydar bar. Tüweleme. Ha. Aý, bazarlap gör. Hawa, näşe biziňki şowur haryt, näşe mallar bilen, hawa. Şo gidişip ýör. Ha? Özüňkimi mallar? Hawa, özüňki bular. Tüweleme, satmana geldiňmi? Näme diýýäň? Satmana geldiňmi? Şu wagt oýun edýäňmi? Näme diýip dursuň-ow sen-ow? Ýok, satmana geldiňmi diýýän. Mallary satmana geldiňmi? Ýok, şuny bakmana getirdim şu taý. Häzir şul hosaryny bakaýmasam, näme, näme üçin getirýändir öýdüň? Hawa, satmana geldim. Soraň näteňe näderdeý? Bolýa-ha, bolýa, bol. Bolýa-ha, Myrat aga, bolýa-la, giň bol, giň. Giň bol diýip şeýdýäňiz-de, ýaňam bir sany biri. Bolýa, bol, ol, ol Ojaga näme diýýäň? Näme näme? O saryja bar-a, saryja. Eý, sen oýun edýäňmi? Näme diýip dursuň, ow şumat, ow? Näme boldy-ow? Näme, näme näme diýmen? Ojaga näme diýýäň sen? Men şoňa tokly diýýän. Senem äkitde pingwin diý, kenguru diý, tulen diý, näme diýseň şony diý, ow, aldyň-aý walla. Näme diýilýär? Näme bermeli oňa? Hä, şony bileňok indi, hä? Şuňamy? Men öýde samyn ketçap berýän. Hä. Senem äkitde bar-a, banan ber, ananas ber, tarhun ber, pepsi-kola ber, piwo ber, näme berseň şony ber, al şuny. Ýok-ow, saňa näme bermeli diýýän? Eý, maňa samyn ketçap bermersiň-ä, pul bermeli-ow. Näçe bermeli, how? Ýüz manat. Gymmat-da ýöne. Eý, göter şuny. Göterjekkä arzan ber-äý, how, agam. Arzan, saňa hiç zadam ýok, göter, bar git. Bar! Bolan bolsun. Bolan bolsun diýip, bir owada bir ogurlaşarlar, zat ederler. Nähili adamlar-aý? Şundan getirmeliler diýip, gadagan belgisini goýmaly. Hoý, sypatyň ursun, ýeňsäň deri ogurlan itiň ýeňsesi ýaly edip. Ha, Myrat goňşy, gowumy ýagdaýlar? Haw, salowmaleýkim, nähili Çaryjan, gowumy? Ýagşy, ýagşy. Gowam-aý, biran ýerim oýnap gitdi saňa. Ha, näme, nememi? Bulary satýaňmy, satmaga getirdiňmi? Eý, bu gün bazara näme boldy-eý, näme edýäň how sen? Satmaga getirdiňmi diýýän, goýun şol. Nämäni, näme diýip dursuň şumat? Satmaga getirdiňmi diýýän. Ýok, satmana getiremok. Ha. Häzir şu bazarda goýun çapyşyk bolýar. Ha. Şu bazaryň daşynda gübürdi, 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 gübürdi diýip goýunlar çapyşýar. Şoňa getirdim, taýynladym bäş aýlap şuny. Tyrrok geçdim şular bilen. Nämemi? Şo birinji ýere gelende goş sowgat berýärler. Ha. Hawa satmana getirdim how, näme soragyň how? Nämem onyň türkmen goýunmy? Näme-ow seň gürleşjek aladaň barmy-ow? Aý. Ýo diline düşünen diýseň hany aragy bar, hany külti bar şoň içinde. Ha, onnoň ol aňyrkyja näme diýýäň? Şol aňyrkyja. Eý näme dilleşdiňiz men size-eý? Nämä näme diýýäň-ow? Şol aňyrkyja näme diýýäň ana ol? Men şoňa Pil Mahmyt diýýän. Ha. Kenguru, pişik diýýän şoňa. Boýny kiçjikge žirafa diýýän. Näme diýýän? Tokly diýýän. Şeýlemi? Onnoň şol boýny kiçjik žirafaňa näme bermeli? Eý, žirafamy şi? Žirafamy şul-ow? Şo. Tokly! Ha, şo pişik toklyňa näme bermeli? Men öýde jüýjeli palaw berýän şoňa. Senem äkitde bar-a. Kartoşka gaýnadyp ber irden. Günortan kelemli çorba ber. Ýatar barynada gara agyr bolmasyn süýt daşyp beräý eşitdiňmi? A bor onda saňa näme bermeli? Şonam bir aýdaýsaň. Maňa ýorunja kerçäp bermeli. Näme bermeli-ow? Pul bermeli. Näçe? 100 manat. A ýok-la, 100 gymmat bolýar. Al-aw togsana şuny. Ýok, 90. 80 al-aw şuny. 80 aňyrda-da 80. Kellelikde 70 al şuny. Ýok-la, 70. Gar men 60. 60 al. Al-aw 50. Ýok-la, 50 diýip o taýda bar. Boldy, 40-dan aşak geçemok. 40. 40, hä, 40 bolýar. 40-dan. Alýan. Ber. Näme? Alyň ol şuny. Men alýan ha ol. Aljak kyrkyny. Näme sen alýaň ha? Haw men diýdim, men gürleşdim ha şu wagt. Aý agam saçyň bagana ýaly et nirä sokulýar? Saçym däl bagana şu hakykat. Men alýan şony. Näme sen alýaň? Ilki men gaharyňy getirmedim ha. Aýdan kim saňa şuny? Aýdam däl men gaharyny getirdim ha soň ol gizjelän men. Ol gizjelän aýry ol seňki näme aý? Men gizjeläp durlar şu wagt. Gizjelä. Şol şol zatlary aýtmasaň sen gizjeläp bilmeýäňmi? Aýdam däl men gaharyny. Aýyrsana ha bagana düşün san dogan. Eşitýä ha ondan. Eşitdin ha näme gel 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 sene. Gel geç. Duruň ha! Näme eşitýä? Aa! Dilleşdiňiz ha? Beh, gaharyny getirdi, arzan berýärdi. Ýa gaharym gelip durdy, indi naborot begenýän. Ýa mal näçedi? 40, 40, 40. 100. Ýok, 40. Başda 100 de. 40 haw, 40. 100. 40 diýdim. Äý, kän gaýtalatdyňyz, 150 boldy mal. Äý, ýok, Myrat jan, ony Ýok, ony 50 diýdiň, ondan 200 boldy. Ýa beýtmesene. Ýa beýtmesene diýdiň, 300 boldy mal. Senden boldy agam. Senden boldy diýip, çerezini arkamdan eliňi uzatdyň, 350. Senden agyr menden. Senden aýdyp, men kelläň üstüne üsti aşyr eliňi uzatdym, 400 eý mal. Ýok, bir azajyk bir ynsap. Ol ynsap diýdiň, 500 boldy şu. Dogry aýdýar-da. Dogry aýdýar diýdi, 600. Ýok, on ýaly bolmaz hawa. Näme bolup bolmaz, on ýaly bolmaz diýdiň, 700 mal. 700 bir mal bolmaz. 700 mal bolmaz, 800. Kaç diýdiň o? 900 mal o. Öňde eýwes diýen diýdiň. 900 müň. Aý goýsana. Aý goýsana diýdim müň ýar. Aý diýdiň 2000. Agzyň küm kümşületdiň. 3. Ikiňem birden dymdyňyz bolýan üç ýarym. Hot alyp beriň, baryň dörtden berýän. Tapdyňyz. Senden boldy dara bar. Hemme senden boldy. Her gaharyny aý ýazanyny alaly. Ýör näçe diýse alaly.